Cemiyetçilik kurumlarının merkezine Türkmenistan'ın Demokratik Partisi'nin Novat'tan aşarı 9. kurultay geçirildi. Yurdumuzun iri siyasi kurumlarının biri olan Demokratik Partisi'den Türkmenistan'ın prezidentinin vazifesine dalaşgari ködürlemek kurultayın gün tertibinin esası meselesi oldu. Forma delegatlarla birlikte cemiyetçilik kurumlarının köpçülüklerine haber veriştirişlerinin vekillerin katnaştılar. Saylavları ve talatalışıkları geçirmek barada Merkez Topur 2022 yılın 14. fevralından saylav mevsiminin başlanyanını ıglan etdi. Şoňa görä milli kanunçylyga laýyklykda ýokary döwlet wezipesine dalaşgärleri hödürlemek başlandy. Häzirki forumyň dowamyny oň gatnaşyjylar Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary Serdar Berdimuhammedow we dalaşgärleri hödürlemek baradaky teklibi garadylar. Kurultayın gün tertibinin bu meselesi boyunca pikir alışmalarda Demokratik Partiyanyň agzalary guraman işçiler çykyş etdiler. Şolaň katarına Matmuradnaw Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň kafedra müdiri professor hormatly İlyas Burunov, Türkmenistanyň Demokratik Partiyanyň Ahal Vilayet Komitetiniň başlygy İşan Guliýew, Lewap Vilayet Komitetiniň başlygy Dostmedow, Matmuradnaw ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň başlygy Öwezerdeýew boldy. Ma'lum bolýar 11 fevralda geçirilen Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň taryhy mejlisinden milli liderler döwrege pikirlenmek bilen tapawutlanýan hemde milli ruhda terbiyelenen ýol başçylaryň ýaş nesillerini taýýarlamak baradaky mesele aýratyn üns berdi. Ýurdumyzda munyň wilayatda durnukly we durmuş ykdysadydan hemme taraplaryň ösdürmekde üren uly kesgitleýiji orny elýänligi, onuň liderlik ýörelgeleriniň berkiýänligi nazara alynıp, ýaşlara milli döwlet bählikleri babatda uly ähmiýet berilýär. Şunun bilen baglykda 2022 ýylyň 12 martynda Milli Geňeşiň Mejlisiniň karary bilen Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň 81-nji, Türkmenistanyň Saýlaw Kodeksiniň 86-njy maddalaryna laýyklykda Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny geçirmek bellenildi. Kodeksin bu maddasi saýlawlaryň möhletiniň öň geçirilmegine degişlidir. Ýaýlanlanan mewsimiň baş ýörelgesi Türkmen jemgyýetinde onuň gadymy demokratik däplerini hemde powtalanmagyň hökmana şerti hökmüne giň bäýteşlik esasyndan ibaretdir. Demokratik Partiyanyň agzalarynyň çykyşlaryna öňde boljak saýlawlaryň düýbünden täze taryhy şertlerde geçiriljek damatarly. Häzirki döwürde ýurdumyzda ören uly öwrülüşikler bolup geçdi. Döwletimiziň demokratik esaslaryny powtalandyrmakda möhüm ädimler ädildi. Durmuş ykdysady ulgamlary ösdürmekde hemde ruh galkynçy öpçün etmekde ägirt uly üstünlikler gazanyldy. Giňlerimde özgörtmeler jemgyýetimiziň ýaşaýyş durmuşynyň hemme taraplaryny, ýurdumyzyň ähli sebitlerini gurşa baryp, halkymyzyň dogry gollamagyna we maqullamagyna munasip boldy. Biziň hemde tutuş dünýä jemgyýetçiliginiň gözüniň aldyna Türkmenistanyna ägirt uly meýilnamalar durmuşa geçirilýär. Batyrgy pikirleri iş ýüzüne amala aşyrylyp, anyk häsiýete ýa bolýar. Iri möçürli siýasy, ykdysady, durmuş ulgamna degişli işler ýurdumyzda tanalmaz derejede özgörtdi. Özüm adamlaryň aňyny we düşünjesini ören güýçli täsir etdi. Bilim jemgyýetimiz ýurdumyzyň garaşdyrlyk döwrüniň taryhyna täze tapara hemde Türkmenistanyň prezidentiniň täze saýlawlaryna şunuň ýaly kämil dünýä garaýşly tejribe bilen gelip, jemgyýetimizde dawalanýan agzalýerlik, jelislik ruhuny ýene-de bir gezek aýdyn görkezýär. Türkmen halky ruhy medeni siýasy däplerini asarlan jümmüşinden alyp gelip, şolara özgörüşlik uğruny ýerdirmek hemde dörejilik we rewajlaryň öz başda giň ýoluna çykmagy başardy. Adamlaryň awadançylygyna, bagtyarlygyna gönükdirilen döwletimiziň tutuş ykdysady durmuş siýasatynyň özüni şunuň ýaly umumy binýatdyr. Hormatly prezidentimiz tarapyndan ykdysady, siýasy durmuş uğurlaryna başlanan ähli ägirt uly we giňlerimde özgörtmeleriň durmuşa geçirilmegi ýaş nesilleriň gerdenine düşýär. Özgörtmeleň üstünligi halkymyzyň mundan beýleki awadançylygy köp babatda hut häzirki ýaş oglan gyýylan aň paýhasyna, okuýup başarnygyna, dörejilikli dähmetine hemde ilhamna baglylar. Şunuň bilen baglykda Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň mejlisinde milli liderimiziň watanymyzyň hemde halkymyzyň ykbaly üçin jogapkärçiligi öz üstüne alyp biljek ýaş ýolbaşçylary öňe sürmek barada aýdan pikirleriniň möhümdigi bellendi. Ýaşyň nesiller bu başlanyjy dogry bolýar. Şol başlanyjda döwürleň nesilleň dowamatynyň aýrylmaz ara baglanşygyny alamatlandyrgan asylly halipaçylyk däpleri beýany tapýar. Ma'lum bolýar, döwlet başçylarynyň garaşda Türkmen döwletiniň daýançy umydy bolan ýaşlar bilen duşuklary aýratyn ähmiýet berýär. Şeýle duşuklaryň her biri okuw mekteplerine ýa-da zawod fabriklarda bolup geçýän duşuklar döwletimiziň hemde jemgyýetimiziň öňüne durýan wezipeler, işler baradaky açaçan söhbetdeşligi ýaş türkmenistanylar üçin hereket etmegiň maksatnamasyny öwrülýär.
Şu manida giyin täzeçil öz başda pikirlenip bilýän ýaş dekinli adam bilen öňe sürülmegi, ýurdumyzyň hutşeýle dalaşgärleri islegi bilen şertlendirilenler. Olar özgörtmeliň ykbaly, watanyň ykbaly üçin jogapkärçiligi öz üstlerine almagy ukypylyrlar. Şunuň bilen barlykda çykyş edenler Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgär Serdar Berdimuhammedowyň ajaýyp ýol başçylyk, guramaçylyk häsiýetlerini bellädiler. Ol agras hemde eslenip meselesi eslenip bilgen, umut hojalykçy sagdan durmuş ýöreliglerine eýergen adam hökmüne kärdeşleriniň hormatyna munasip boldy. Serdar Berdimuhammedow 2001-nji ýylda Niýatwady Türkmen Oba Hojalyk Uniwersitetini injener tehnolog hüner boýunça tamamlap, halkara gatnaşyklar boýunça da hünermen bolmak bilen zähmet çeken ýyllaryna mejlisiň komitetiniň başlygy, Daşary işler ministriniň ornwasary, Ahal vilayetiniň häkiminiň ornwasary, häkimi, Senagat we Gurulşy bölümçiligi ministri, ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy, Döwlet howpsuzlyk keňeşiniň agdasy, Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary ýaly wezipeleri eýelip, dolandyrçy işlerini alyp barmakda baý tejribe toplady. Gurultaýa gatnaşyjylar ýol başy wezipede bitiren hyzmatlaryny, iş tejribesini, belend işçilik hemde ahlak häsiýetlerini belläp, ony ýurdumyzyň ýokary döwlet wezipetine dalaşýar hökmüne hödürlemek barada çözgüt kabul etdiler. Çykyşlar tamamlanandan soň Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzyň prezidenti wezipetine dalaşýar hökmüne hödürlemegi makullamak barada kararyň taslamasy sesi goýuldy hemde bir agazdan kabul edildi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Serdar Berdimuhammedow ýananylyň ýaklasyna bellerilen anam üçin hoşarlyk bildirip, onuň üren we jogapkärçilikdigini hemde bu anamy ödeme üçin ähli tagallar etjekdigini aýtdy. Hökümet başlygynyň ornwasary ýananylyň öňüne çykyş edip, eger özüniň ýurdumyzyň prezidenti wezipetine saýlanan ýagdaýynda mundan beýlegem ata-bagalarymyzyň ruhyna, mirasyna ýorulan ýol ýöreliglerden uğralyp, ähli okuýup başarnygyny gaýgyrman, watanymyz, halkymyz üçin, milli liderimiziň taryhy başlangyçlaryny üstünlikli durmuşa geçirmek üçin, tutanýerli, dörejelikli tutumlar bilen beýik maksatlara ýetmek üçin zähmet çekjekdigini anandyrdy. Meniň ähli adamyň baş maksady madama halkymyzyň bagtyar durmuşy, döwletimizi täze döwürde ösüşleri we galkanyşlary beklenen ýurda öwürme urnaky tagallar bolar diýip dalaşgär bellädi. Biziň ýurdumyzyň durmuşy yksatydan depkin ösüşiniň ýeri boljak 2020-nji ýylda geçiriljek Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary öz göz başyna asyrlan jümmüşinden däp desurlaryndan alyp gaýdyan milli demokratiýamyzyň ýokary mektebiniň halk häkimetiniň ösürilmeginiň ýene-de bir hakyky dabaralanmasy bolar diýip hasap edýän hökümet başlygynyň ornwasary bellädi. Ma'lum bolýarly 2020-nji ýylyň 11-nji fevralyna geçirilen Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň taryhy mejlisinde milli liderimiz Gurbanyň Berdimuhammedowyň başlangyjy bilen berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy Türkmenistany 2022-2050-nji ýyllarda durmuş yksaty aýdan ösürmegiň milli maksatnamasy tasdiklandy. Bu maksatnamaň amala aşyrylmagy biziň öňümizde mehriban halkymyzyň awadançylygyny gönükdirilen belend maksatlary hemde wezipeler goýýar. Şunuň bilen baglykda Serdar Berdimuhammedow belenen maksatlary amala aşyrmak üçin ähli tagallarlaryny etjekdigini anandyrdy. Men öz halkymyza onun belend we midemez ruhyny, biziň ählimiziň bilelikde bar hajewitleşip, mehriban arkadaşymyzyň önamini ödäp, edip Türkmenistany hasam özgörtjekdigimizde, öz ajaýyp bagtyar geljegimizde gurjakdigimizde puto ananýanyp, döwlet başlygynyň wezipetine dalaşýar aýtdy. Vice-premier Demokratik Partiýanyň ählagalarynyň döwlet adam çyndirdiýen binýatlyk ýörelige esaslanyp, ähli başlangyçlar we işleň amala aşyrylmagyna golluk berjekdiklerini anam berdi. Sözüniň ahyryna vice-premier Serdar Berdimuhammedow uly anam bildirip, Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryna dalaşgärligi hüdürlenen üçin hoşarlyk bildirmek bilen öz gedegine bildirilen anamy ödemek üçin dekinini bilimini gaýgyrman işlejekdigini anandyrdy. Ýurdumyzda ýaýranlanan bu siýasy çäre jemgyýetçilik gazaklanmasynyň uly dogy düşünükleri, döwlet başlygynyň saýlawy ýurdumyzyň halkynyň hemde her bir raýatyň geljeginiň saýlawdyr.